Anýerin ogullum. Ýör kaka. Täze tehnikalar göreli. Ine ogullum, daýhanlaryň tuwarly daýanjy bolan bu tehnikalary hormatly prezidentimiz her ýyl vilayetlerimizin o hyzmat pudoklaryna täze tehnikalar satyn alyp berýär. Ine şeýle. Ine bularam o hoşuluk ekinleriň ekşinine bejergesinde ulanýan Türkme gurallary. Tüýs daýhançy gerek gurar. Görüň ogullum. Bu täze tehnikalary. Görsen gözüň dokunýar. Ine bulan içinde kaspardo, ova çekici, dökünün ökücü, yer alma ekici, yığınayıcı, otorçu tehnikalarımızdan var. Elbette. Doğru. Ine bir agra tehnikalara erketmeklik. Dolandırma için yukarı huca aylarını. Cuma. Ine şulu urda seni komorcumağacan. Düşündün mü? Doğru. Cuma. Cevap. Dinle tanrı. Ine bu tehnikalar serede. Görmeye göz gerek. Doğru aydiyan kaka. Hadi yürün. Benim indi yaşıllığın yanına varayım. Size mineşte vurukta olun. Yer kaka, urt mu tilki? Kaka tilki bolan yeri var mı ol? Urttur da ol. Urt. Gözgüze aydın oğullar. Ne dayhan birleşigi. Men adıma bağlaşılan şert zamanı oluşurdu. Ana oğlum, yüzümü de değilim. Hani getir. Al oğlum. İnhanni bizim 99 yıllık möhleti bilen mülk yerimiz var oğullar. Kutlu olsun hatta. Sağ ol ağzıcağım. Kutlu olsun kaka. Sağ ol oğlum. Arskalli, bereketli yer olsun. Aydının geldi. İnhanni oğlum, bilini berk kuşap, gayratını görkezmeli yer geldi. Be ata, asıl size asır sandık ekeniňiz. Beýle zatlary güman emedem zokdur. Kutlu olsun. Düşümli yer olsun. Ne de düşümli yer bolsun oğullar. Kaka gözün aydın. Yetip etsin. Irskallı bereketli yer olsun. Sağ ol oğlum. Oho, Meretcan. Kovmu da. Hava. Senem görme var eken. Hen nire bu yerler nire? Ay gün kaydı verdim işte. Ay üst başın apalay mı ho? Kaydı verdim. Şeyle mi? Ay hava. Ay menem bir ova ile aynıydım. Oňar psa. Hava. Han yörün. Yörün. Nur yağdığın oğlu kerweni ne hal? Yanına meret mi? Tuğuleme. Vay kerweni. Selamun aleyküm Murad ağa. Sizem görme var eken. Selamun aleyküm. Traktörlü yer türünde uğurluğunu yaplar. Ova geleydin. Hava menem bir ekin aylan aynıydım. Tuğul. Doğru. Toprak bilen bağrı vardı şandaykan.
hiç kaçan ondan ayrılıp bilenlerler yigitler. Sola hakyky. Doğru aýdan aşury. Ay Murad ağa. Ha. Sürlün toprağın iyisi ülköş kolay adam Murad ağa. Doğru aýdýaňyň. Onhuňam köýnelimiz aýdypdyra. Aha. Ýykyldyň ýere ýapyşdy. Topragy ıhlat eden daýhan rowaşlygy da ýetýänler ýigitler. Doğru aýdýaň. Filim netip bolsa, ırkylly bereketli ýyllaň ýeri bar. Ine bolarsyň. İnşallah. Hormatly prezidentimizin Türkmenistan rowaşlygyny watanyp ulan eden ýeli biziň aşgalamyza da düş. Seylemi? Tuğlemi? Arkadaşymyz maşgalamyza 99 ýyllyk mülk ýeri peşkeş berdi. Ömür uzak bolsun. 99 ýyl. Hawala. 20 hektar. Nesi wes? Tuğlemi Murad ağa gutlaýan. Oğlum oğlanlar. Bireden netip etsin. Sağ olun. Netip etsin. Anha ýigitler. Şol görünýän göýök maýsal 10 hektar ýerem. O bagň ýanakmy? Benimki eddiler. Ana ol aňar köy. Hawa. O durdy agaň ýer. Ha, tuğlemi. Näme ýigitler. Dini ıhlat edip biýligiň bek uşap işläp bermeli döwri. Hakyky. O hyzmatym täze tehnikany, mineral bökünü hemme zady berip ýetiripdi. Seylemi? Özüň başynda dursaň bolar. Tuğlemi. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Assalamu alaykum. Der ýigitler saglyk mı? Waleyküm saglyk. Tagurunluk mudur? Hani ýaşullar ýörüň hani ýigitler tirem ýörüň. Han ýörüň onda. Ýörüň. Göp çay bolaysa hakem bar. Göp çay bereýin. Salam sağlar, salam. Salam sağlar. Diýmeli ýörüň. Salam alaykum. Salam. Molumlar gelenler gowalaydy. Tanşolum Meret Aşyr. Salam. Wi tana ýata. Bu ýigitliň öz adamydyň oglany. Şeýlemi? Hoş gelip. Sağ olun. Ören gowy. Biziň mekdebimizde işe uradypdyrlar. Okuwçylary taryh dersi boýunça okadyr. Meret. İşinde ol üstünlükler arzu ediyor. Köp sağ olun oğlum oğlum. İşin ileri. Salam oğlum. Wa aleyküm tanşol. Bir teyit Kurt Murad. Beden teriyeden okudu. Ha, şeylim. Teyitsa tanşol. Bir de teyidem oğlum benim. Tuğlum. Meret. İşinizde üstünlük arzu ediyor. Sağ olun. Bolya. Bilimler dünyasında ilkinji ýardymçy mektepde başlandy. Innem netijem çekip öz okan mektebimde zähmet ýol başlamak many etdi. Soňçym oğlum oğlum. Anamyzy ödemek üçin ihlasym gaýrman isläp. Bolyam oğlum. İşlişiňde bolýar. Sağ olun. Bolya sağ. Netip bolsa anamyzy ödersiň diýip tama edýär. İşinde ul üstünlikler arzu edýär. Sağ olun. Bolya beretsäň. Sağ olun. Sağ ol.